Ýedilenji jelese sahabalaň Rumy, Şamy fethedeniniň dessanyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Sahabalaň çeken des ýaňky zähmetleriniň dessanynyň hakynda gürrüň muştak geldiki, Benu Kilab diýen taýfa-da Dahhak ibn Ebu Sufýanyň beren nesihatyndan özüne gelip, O rumylarda at-ulag kän, ýarag kän, palan kän, olardan gorkup ýörmäň, Musulman musulmançylygyna daýanyp, Pygambar, aleýhissalatu wesselam, Jeňgi Bedirde 313 bolup müňüň öňünde üstün çykdy. Syddyk razyýallahu anhu azajyk jemaat bolup köp murtetleň öňünde üstün çykdy. Aýtdy-la, aýtdy-la, bular-da şu suratynda ýaňky imany gürrüňleri eşidip, imanlary joşa gelip-de, şondan Medinä garşy gaýtýarlar. Nirä gitjekdi, indi Ruma garşy gitmeli. Onsoň leşger gelýär, Medinäniň daş-töweregine tamam üýşmäge durdular diýýär. Pylança ýüz atly, ulagly, düýeli. Häki türkmen göre gyzar diýşi ýalak, Medinäň-de jawanlary, muhajirleň, ensarlaň jawan-jawan oglanlary imana joşup, buly-da diýýär, gelmän durdy diýýär. Juruf diýen bir ýer bar, şo tak leşger hakgaýyp üýşüp, Hezreti Syddyk razyýallahu anhu, Ebu Ubeýde razyýallahu anhu, Ebu Ubeýde ibn Jerrah razyýallahu anhuny şol üýşüp duran jamata başlyk dikdi diýýär. Ebu Ubeýde ibn Jerrah diýýär. Muň esl Ebu Ubeýde bin Ferzendi Jerrah diýdigi-de, Ebu Ubeýde Jerrahyň ogly diýip aýtdygy. Hakykatynda Hezreti Ebu Ubeýde Jerrahyň ogly däl, Jerrahyň kakasy. Dädesiniň ady galyban Halyt. Onda näme oň kakasyna nisbet beripdirler, dädesi nirde onda muň? Jeňgi Bedirde dädesi kafirlaň tarapynda. Özi musulmanlaň tarapynda. Dädesi bir gara-ala bir at bar, gymtyrak, beter mergenmişdik diýýär. Oka asyl hata gitmeýär. Häki bir ogluň bolar, janyňy ýakar, wah şuny öldürip bolanak, öldürip bolýan bolsa özüm öldürjek diýdirýär-de käwagt oglan-uşaklaryň hudaýdakan nagadarlary. O-da şoparym öz oglunyň musulman bolanyndan narahat bolup, şuny görsem bolýar özüm öldürerin diýip bereniň biri-ha. Gadym atalarynyň dininden el çeken, ha, ötenleň-geçenleň dinini terk eden diýip, şu oglundan içi ýanygyl-ha. Meýdan sep çekiligini, dädesi o gapdalda, ogul-da bu gapdalda, dädesi şonda ok-ýaýyny okuny salyp, şu ogluny gözleýär-ha, musulmanlaryň leşgerinde. O-da şo gyragyrakda duran şony oky alyp, ýaý çekip atýar-da, gury bilen atýar, bir ýakdan geçýär. Iki-üç däne ok atypdyr ol. Bir ýakdan geçýär. Onsoň musulmanlaryň musulmanlar hem Ebu Ubeýde kakdylar diýýär, dädeň-de ugur çaşan ýalyk bolýar diýipdirler. Sandyraklap seni urup-da bilenak diýipdir. Dogry oky bilenak diýipdir. Muny Hezreti Ebu Ubeýde diýipdir, dädemiň wujudynda kafyrçylyk bar, müşrikçilik bar. Şo elini sandyratýar diýipdir. Meň öňümden bir çyksyn şo diýipdir. Adamzat kefine tutulaýar-da. Şu aýtýan kefiň bar-a, şu kefiňe tutulýaň-da. Meň öňümden bir çyksaň şo diýipdir. Jeň girýär otam külle. Wur ha wur, wur ha wur, wur ha wur, bu-da şu dädesi aňyrdan gelýär ýaňky, dädesi dogry şuň özüne garşy dokulyp gelýär-ha. Şu oglundan içi wagt ogluny öldürjek ol. Bu-da zor beýlek çekilýär. Beýlek çekilýär. Şu başga sahabalar ölmegse ölüp gitsin, meni özi öldürmejek bolýar-da. Ahyr bolmapdyr-da. O-da gylyşdyryp gelýär diýýär-de. Ahyr gelipdir dädesini, dädesini dolap alypdyr diýýär. Dädesini öldüren şol. Yslam din, diýanat diýenleri şi. Ýagny Hudaý Tagalaň rezaýeti bolsa adam derňemeli däl. Indiki biz kim musulman ýaşap ýaz. Musulman öldürmeli diýen gürrüň ýok. Ýöne ataň kafyrlaň leşgerinde bolup, sen musulmanlaň leşgerinde bolup, ol hamana Ysraýylyň leşgerinde bolup, sen Gazzaň leşgerinde bolup, ataň döwünden ýahudylaň gol çyksa, asyl rehim etmeli däl. Şol Hudaýdan göňde däl ýagny. Hudaýdan göňde däl. Abu Ubeýde ibn Jarrah razyýallahu anhu oňa Emini hazil umma diýipdirler bilýäňmi? Şu ummatyň emini diýýär-dä. Pygamber Hudaý öz Allanyň beren ylmy bilen hyýanat etmejek adamlara lakap goýupdyr. Hakykat Allah tarapdan berlen ylym bilen. Eminu hazil umma diýipdirler. Şu ummatyň emini şi. Soňram bu sipehsalardan Ruma-da giden sipehsalar bolýar. Soňram Beýtul Mukaddesi basyp alýarlar, piruz bolýarlar. Şonda Hezreti Omar razyýallahu anhu gitýär. Ummaty musulmanyň o Beýtul Mukaddesi zady feth edenini görmäne gitýär. Onsoň bular oň öýüne barýar, muň öýüne barýar, onsoň ahyr Ebu Ubeýdäň öýüne barýar diýipdir. Ohm Ebu Ubeýde diýipdir, Gelip berme ýa Emirül Mu'minin diýipdir. Ýok, seň öýüňe barjak diýipdir. Ohm şeýle geldi diýýär-de, öý gop-gory, düşek diýseň düşek ýok, ýer diýseň ýer ýok, içer diýseň içer ýok. Birazjyk hurma bir zat sallagly. Hazreti Omar diýipdir, dünýe biziň hemmejemizi üýtgedigini, şu Ebu Ubeýdäni üýtgedip başarmapdyr diýipdir. Şinçede bir sadyk durupdyrlar, bilýäňmi? Size sadyk durupdyr. Ohm ştada Hezreti Siddik razyýallahu anhu Halid bin Said diýen bir jawan, edermen, gaýratly mujahedi 2000 nefere başlyk goýýar. Ebu Ubeýde şu tamam şu leşgeriň başlygy. Bu-da bir jawan oglan, beter edermen muny başlyk goýýar. Onsoň Bu-da özi, ýagny Seýidina Halid razyýallahu anhu Syddygyň ýanyna gelýär, şeýle-şeýle, Ýa Abu Bekr Syddyk, sen meň näjelenimden habaryň bar? Meň owal dädem siz başlyk goýjakdyňyz Halydy diýýär-de, o Halid bin Welid däl, Seýid bin Halid bin Seýid Asby, parh etýär. Dädem başlyk goýjakdyňyz, ýöne şo musulmanlar etiraz edende şekilli, falan edende şekilli, şo derekli goýmadyňyz diýýär-de olar, bilýäňmi? O şu taýdan diýýär, maňa diýýär, başlyklyk beriň diýýär, meň diýýär, dini hyzmet etişimi görüň diýýär. Hä, siz diýýärler hem bolýar diýýär. Bir ýerlerde bolýar, posty islemeklige ijaza bar. Ýogsam Pygamber aleyhissalam bir posty bir diläp alsa bermermişdi. Bir ýerde bolýar, sen dilemeseň harap etjekler. Sen ilerlemeseň Başa bela getirjekdi. Ilerleme bolýar şonda. Hamana ymam bol, namaz okajak bolupdyň. Aý palany geç-ä palany geç. Sen bilýäň, ahunlyň bilýäň, karylyňdan habaryň bar. Jemden habaryň bar. Sen geçmeseň geçip ýatyr, namaz haraplap ýatyr. Geçmez şonda. O taýda tawazu ýaraşmaýar. Hezreti Siddik muny bir başlyk goýdy diýýär. 2000 nefere baş edip dursun. Habar kimden al? Habary Hezreti Omardan al. Hezreti Omar razyýallahu anhu şoň aýdan kebini eşidipdir-a. Şi Ýaňky şi Seýd ibn Halyt bar-a, meň dädem başlyk goýmadylar, musulmanlar şoňa etiraz edenler falan diýip, Hezreti Omar geldi diýýär, şeýle gaty narahat, Ýa Halife Resulullah, sen näme üçin şi perçemi şol Seýd ibn Halyda berdiň diýip diýýär. Ozam şol musulmanlar dädem bilen muhalyf edenligi derekli başlyk goýmadyň, şo musulmanlar diýen menzur men diýip diýýär Hezreti Omar. Şu men aýtýar şu diýip. Hom diýip diýýär, men oň hakyny asla kemlemek Allah bilen kasam diýip diýýär. Dädesi meniň duşmançylygym-da ýok diýip diýýär. Oňam näme bolsaň, muny aýyrmaly diýip diýýär. Hezreti Omar da anda da. Halyfa Hezreti Siddik, bu-da Hezreti Omar. Oňam Hezreti Ebu Bekr Siddik orta ýolda galýaşlar. Ýa Allah men näme diýin? Hezreti Omar da pygamberiň gaýynatasy. Pygamberiň bir söýen adamsy. Allah Tagalaň bir razy bolan ynsany. Muňda haýyrhalygy-da belli. Muny özi beter gowy görýär. O tarapdan oňa parçem tikip, oňa perçem berip, külem bar sen başlyk bolup ýola salan. Bu tarapdan Hezreti Omar muhalefet edip otyr. Aýra şuny diýdi. Indi göz işte sahabeler ne kadar mutewazı etmişdir. Ýa Omar, halyfa men diýmäpdir şo. Şeýle, näme diýýäň sen diýipdir. Şo mutewazı. Hazreti Ebu Siddik radıyallahu anh näme etjegini bilmäni Hazreti Aýşaň ýanyna geldi diýýär. Gyzym näme? Men näme etjegimi bilmän durun. Hazreti Omar oňa, men ona başlyk dikdim diýipdir. Perçemdi eline berdim ola gitdi diýipdir. Bu Hazreti Omar da muhalefet etdi diýipdir. Men näme etsem ha? Onda atam diýipdi Hazreti Aýşa. Atam diýipdi Hazreti Omar hiç bir adam hakynda garazy ýok diýipdi. Näme nesihat berse diýipdi, haýyr-haýyr gerekdi berýär diýipdi. Sen şoňa aýtýan neda diýipdir. Şeýlem hawa bolýar. Otam şondan Eziz Döwsi diýen adam çagyrýar. Onda diýýär, bar, git diýýär. Aňyrda leşger o gadar ýatyr. Git şoň ýanyna diýip diýýär. Baryp Seýd ibn Halyda aýdarsyň, şol perçemi ki Hezreti Ebu Bekr Siddik berdi, şony maňa öwür diýip aýt diýipdir. Oňam gelýär, aňsat zat däl-de. Bu-da gelende dogruça ymam bolup namaz okyp duran aýaky. Hezreti Seýd ibn Halyt. Oňam ýaňky aňyrdan gelýär, ymam bolup duran şo ymamlygyny töketýär, zat etýär. Onsoň ýaňky Hezreti ýaňky Hezreti Döwsi öwe çykýar. Ýaňky Siddigyň iberen adamsy. Bar şoňa aýt, sen başlyklykdan aýryldyň diýjek dändi. Oň gel akanam jemde tamam. 2000 neferiň başlygy, özi-de ymam, fermanda bolupdy, şo taýda elan etýär, şeýle, şeýle, men Hezreti Syddyk razyýallahu anh meni iberdi we saňa dessur berdi, şu berlen perçemi öwür diýipdi. O näme diýse gowy. Allah bilen kasam diýipdi, men dini hyzmat üçin özüm wakf edegin diýipdi. Nebsim delap aýaşaga salgyn men diýipdi. Syddyk men her ýere ibersin diýipdir. Men başlykdyň yzynda däl diýipdir. Her kim ferman etsin diýipdir. Benehbe ehsen gawy suratynda yslamyň ýolunda zähmet çeken Allaň ýolunda gylyçlap urşaryn diýipdir. Ýöne hesap et sahabalar ne kadar yhlaslymyşdyr. Öýkelemejek adama şol maksady hyzmatda niýeti haýyr, ýüreginde teleke niýet ýok. Garaz ýagşylyk etjek aga, sogap hantama. Awwalda men başlykdyk heýdik diýip aýdanda-da başlyk bolmaň yzynda däl, hytmatyň yzynda. Gelende bir zat diýende öýkelänak, rahatjak boýun alaýa. Şejire etaat bar aralarynda bilýäňmi? Etaat bar. Emma öýkelejek adama näme? Ýalta gyza arpa çörek baha. Aý, beý diýdi, maňa şeý diýdi, o beý diýdi, näme? Şundan-da gürrüň bolupdyr. Şundan-da gürrüň bolupdyr. Pygamber, pygamber bolup heleýler bilen urşupdyr. Ara gürrüň düşüpdir. Pygamber bir aýlap heleýler bilen gahar görýär. Hazreti Ali radıyallahu anhu Bibi Fatyma bilen urşupdyr. O gidip metjitde ýatyr diýýär. O da är heleýiň arasynda gürrüň düşýär hawa, ussat şägirdiň arasynda düşýär. Bura seň diýeniň bolmaýar, seň aýdanyň bolmaýar. He? Seň aýdýan jüräň bolmaýar. Garar däl entejik bir gürrüň tabylanda üzülip gider ýalyk. Üzülmeklik ol bir wagt üzülmeli, ýoly üýtgetse-de. Ýa, ýol üýtgär, ýol üýtgetýär-dä bilýäň, barýan hawa, mundan beýläk palança ýyl bäri bir Alladan dilemeli diýip ýa, indi baryp gabryň başyna eý palany, sen-de maňa doga edewer diýmeli bolýar bilýäň. Şonda gürrüň üýtgeýär. Ýol üýtgäp dur-da indi. Bu tada-da dost-dost mamlaras. Bu tada adamyň göwnüni görmeli diýen gürrüň ýok. Emma ýol şu öňki ýol üýtgän ýeri ýok. Entejik maňa o beý diýdi, bu şeý diýdi. Eger o jüre boljak bolsak bar-a, hiç wagtda jemde gezip bolmaz. Häki ýaňky öňki jilsede kömür mysal urdum-a, özüň sönüp, özüň kül bolup, özüň dargap galan adam bolýaň-da. Bulardan aýrylsaň sen nirä çatyljakmyşdyk biz, hi? Biz nirä çatyljakmyşdyk biz? Onuň şu taýdan sahabalar bolsa näce yhlas başardy bilýäňmi? Fermanda dikdi, çeşm. Fermanda aýyrdy, çeşm. Men men gürrüňim ýok diýipdir. Men maksadym näme diýýär? Hyzmat diýýär. Ondan soňra bu taýda ýene-de Hazreti Amr ibn As bar. Beter bir pikirli adam. Hazreti Siddik razyýallahu anh muny başlyk dikýär ýamaşadan. O hem şondan ýamaşa Şama garşy ibermek bolýar. Inşallah Allah nesip etse galan soňra aýdyp bererin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.